Sıypalarsın ellerine, şapışarsın yerlerine, gümrüm can bedeu, saklanlı arası ağrım, bırımı götürdü hormatum, gidin arkada, duamatı ak yolurum, arkada kahraman sirdarıma, bırımı vursun teknalarım, arkada sirdar ile, bırımı can bedeu, bırımı can bedeu, gölgölgümü can bedeu, badım bile can bedeu. Toya gelen bedew jan koýurlary welaýatyň medeniýet we sunuga dustatlarynyň joşgulyny aýdym saatlar bilen garşy alynıp, olary duş sürek ködüredildi. Şuňky şany toýuň bedew bolan bagşylar sirwan perde çykyp, asman atlaryna deňelýän bekişli bedewlerimizi belentden wasp etdiler. Ýerine ýetirilen aýdym saatlar myhmanlaryň bayramçylyk ruhuny hasa ýokary götürdi. Bu ýerde türkmen bedewiniň isbaplarynyň, bedew şaýtepleriniň, amal gaşam sunugatynyň öňümleriniň, heýkeltaraşlaryň, suratkeşleriň, ahal-teke bedewlerimize bagyşlap dörüden ýokary seperçilikli sunuga deterleriniň, hemde denanlarymyzyň çeper ellerinden çykýan nepit milli egneşikleriniň, haly we haly öňümleriň we başga da dürli sergiler giňden ýaňlandyryldy. Sergi çykarylan täsirli işler myhmanlarda ýakymly täsir galyrdy. Bu ýerde çağlaryň dekin ustatlygy bilen ýerine ýetiren aýdymlary, tanslary bugünkü toý dawaratyna aýratyn bedeg berdi. Teatr artistleriniň türkmen bedewine bagyşlan sahna çykyşlary, usta tanççylaryň ýerine ýetiren milli we döwrwap tanslary hemmelere şatlyk paýlady. Bayramçylyk dawaratynda garaşsyz hemiçelik bir tarap watanmyzy, ýurdumyzy bedew wady bilen täze ösçüler tarap öňelip barýan il halk, umum adamydat bähwitli döwletli işleri durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lider Gahryman Arkadamyzyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdarymyzyň belin tutumly işleri giňden wasp edildi. Bu ýerde guralan ruh bilen toý çärelerinden egilmeýän lezzet alan myhmanlar soňra ýazgy at çapşygy möhüminiň ilkinji at çapşygyna tomaş etdiler. Şuňky bedew ýarşyny ýurdumyzyň durly künjeklerinden getirilen 3 ýaşar we olardan uly ýaşar ýelden ýurek gamışkulak ahal-teke atlarynyň 100den gowra gatnaşdyrylyp, olar 1200 metrden 2200 metr aralyklara güýçlenýärdiler. Jemi 9 şapygyň her biri dartgynly çekeleşikli geçdi. Netijede 3 ýaşar atlaryň arasynda 1200 metrde geçirilen birinji ýarşa jemi 7 at gatnaşyp, onu Aşgabat şäheriniň Bagtyarly etrawynyň Akdaşaýyk ýaşaýyş jaý toplumyna degişli Garaýel atly gara aty ýeňji boldy. Usta çapsuar Berdimuhammedowyň çapan aty bellenen aralygy 1 minut 21,10 sekundda geçmegi başardy. Ikinji çapşyga 3 ýaşar atlaryň 8-si goşulyp 1200 metr bellenen aralygy Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň böwürme daýhan birleşiginden Babaliýewiň seýslen 2 atly melaty 1 minut 19,13 sekund wagt görkezip pellehana birinji geldi. Üçüncü çapşyga ýuruk atlaryň 11-si gatnaşyp Şaperi atly bedew eýesini awra getirdi. Bir aty çapan çapsuar Begmedow ol bellenen aralygy 1 minut 19,13 sekundda geçdi. Dördüncü çapşykda birinji bolup gelmek Yelson atly Doraty münasip boldy. Türkmen Aragatnaşyk agentligine degişli bir aty Polaýew çapdy we bellenen aralygy 1 minut 17,19 sekundda geçdi. Beşinji çapşyga jemi 7 at goşuldy. Bir ýarşda birinji ýere Mar döwlet atkanasynyň Dordepel atly Doraty münasip boldy. Ana Şaryfyň çapany bu aty bellenen aralygy 2 minut 49,14 sekundda geçmegi başardy. 6-njy çapşyga 11 tane at goşuldy. Daragat atly at bellenen aralygy 2 minut 35,16 sekundda geçip beýleklerden saýlandy we pellehana birinji bolup geldi. Kemalowa degişli bolan bir at eýetine ýeňiş getirdi. 7-nji çapşykda 11 tane bedew güýçlenýärdi. Şonda Tülegenowa degişli bolan Dağýaly atly Dorat bellenen aralygy 2 minut 31 sekundda geçip ýeňiş gadandy. 8-nji çapşykda 11 bedew ýarşa goýberildi. Beýlek çapylardan has gyzykly we çekeleşli geçen ýarşda Ataýewiň sadanda atly ýurek aty 2200 metr aralygy 2 minut 37,18 sekundda geçip baýrakly birinji orna eýledi. Jemleýiji 9-njy çapşykda 10 tane ahal-teke bedew ýarşa goşuldy. Şonda da maratçylyk sport toplumuna degişli Ýantar atly Dorat öňe saýlandy. We bellenen aralygy 2 minut 34,16 sekundda geçip ýeňji boldy. Ýeňji bolan bedewlere serpaýlar ýapylyp, olaryň sapsuarlaryna baýraklar goşuruldy. Şuňky at çapşygyna gatnaşan toýçy mähelle ýurdumyzda atçylyk sportuny ösdürip, ahal-teke bedewleriniň şan şöhratyny dünýäge ýaýan türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar.